Yurdumuzda giňden bellenilýän çağalary goraman halkary güni münasibetli maksat köşkünde Gurbanyguly Berdimuhammedow adanyky howannarlyga mätäs çağalara himayet bermek boýunça Haýar Sahawat Ganyny tarapyndan eglan edilen biz arkada serdali watanyň bagtyar nesilleri atly dürüjçilik bäsesiniň jemijemlenip ýeňjileri tiýerlemek dawrat geçirli. Mälum bolşaly 1-nji iýunda Türkmenistan dünýä jemgyýetçiligi bilen bilelikde çağalary goraman halkary gününi giňden belleýär. Yurdumuz Birleşen Milletler Guramasynyň çağanyň hukuklary hakynda konwensiýasyny tasdiklap, öz ýaşajak raýatlary üçin amatly durmuş şertlerini öpüşetmekde ýokary jogapkärçiligini iş ýüzünde dünýä äşkär edýär. Çağalarda watançylyk duýgusyny terbilemek, döredijilik işine höwetlendirmek, olaryň surat çekmek, ukybyny ösdürmek, dünýä garaýşyny artdyrmak maksady bilen gurulan bäsesige watanymyzda, mehriban topragymyzda, maşgala gymmatlyklaryna, gözel tebigatymyzda we milli gymmatlyklaryna bolan çäksiz süýgüni wasp edýän ajaýyp işler ködürlendi. Gurbanyguly Berdimuhammedow adanyky howannarlyga mätäs çağalara himayet bermek boýunça Haýar Sahawat Ganyny tarapyndan ilkinji ýerde kuralan döredijilik bäsesigi 2 tapgyrda geçirildi. Oňa ýurdumyň welaýatlarinden, Aşgabat we Arkadaş şäherlerinden müňden gowrak çağa gatnaşyp, şolaryň 350-si aýratyn döredijilik zekini bilen tapawutlandy. 27 bolsa 1-nji, 2-nji we 3-nji ornlara münasip boldylar. Bäseslikde aýratyn tapawutlanan we ýeňji bolan çağlara hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň hemde Gahrman Arkadamyň adyndan sowgatlar, ýagny Agzybelik Tilsimati karhanasynyň smart planşetlari şeýlede hormat tatlar goşurly. Yurdumyň ýaş şaraýatlary baradaky hemme tarap bilen arada olaryň bagtly durmuşda ýaşamaklary we sağlaşykly ösmekleri, beden hemde ruhy taýdan sagdyn kemal gelmekler üçin zerur şertler döretmek Gahrman Arkadamyň başyna başlan we her wagtda hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň iýligidäli durmuşa ýaşaýan döwlet fiýadatynyň esas ugurlarynyň birdigini bellemek gerek. Şunda durmuş gollawyna mätäs çağalara aýratyn üns berilýär. Ansan perwerlik, ýagşylyk etmek, birek-bire gollamak ýaly asyrly ýörelgeler, asyrlar boýy türkmen halkynyň esasy häsiýetleri bolupdyr. Härki döwürde bu ýörelgeler çağanyň kanuny bähbitlerini öpüşetmeň we goramaň hukuk kepilliklerine hemde enatasyndan jyda düşen çağalaryň jemgyýete uýgunlaşmagyna, olary öz başda durmuşa taýýarlamagy görüntülen ykdysady we ýürüte çäherlerde öz beýan tapýar. Hormat prezidentimiz halkara bayram münasibetli gutlagyny Gurbanyguly Berdimuhammedow adanyky howannarlyga mätäs çağalara himayet bermek boýunça Haýar Sahawat Ganyny tarapyndan ýene tasynyň ýa-da olaryň orun tutýan adamlaryň howannarlygyndan galan çağalaryň we ýekinjekleriň hemme taraplaryň sağlaşyk ösmegi, sportyň durly görnüşleri bilen meşgullanma uğruna uly işleriň anyp barýanyny belleýär. Döwlet başçylygyndan noktaşy ýaly anyp bolýan bu işler jemgyýetimiziň binýadyny emele getirýän insan-perwer kadrlarymyzyň giňden dawarlanýanyny aýdyn görkezýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň gollawy we atalyk aladarsy netijesinde mümkinçiligi çäkli çağalaryň saglamyny dikeltmek, olaryň sağlaşyk ösüşini öpüşetmek, saglyklaryny berkitmek uğruna ähli zerur şertler döredilip, hemme taraplaryň gollaw kömekler berilýär. Härki döwürde halkymyň insan perwer ýörelgeleri we ruh gymmatlyklary Arkadaly Gahrman Serdarymyň döwlet fiýadatyna öz beýany tapýar. Döwlet başçylygynda Türkmenistanyň arkada medanyň gowşulmagym munyň aýdyn tutnamasydyr. Bu medal bilen Haýar Sahawat işini ösdürmekde ýurdumyzda insan perwerlik, özlary körmek bermek ýörelgelerini durmuşa ýetirmekde bitiren aýratyn hyzmatlary Gurbanyguly Berdimuhammedow adanyky howannarlyga mätäs çağalara himayet bermek boýunça Haýar Sahawat Ganynyň işine berýän hemişelik gollaw üçin bu urda işleýän raýatlaryň syýraglanýanyny bellemek gerek. Yurdumyzda çağalaryň beden we ruhy taýdan sağlaşyk ösmekleri, olaryň okuýup başlanýaklaryny açmak üçin ähli şertleri özüne jemleýän sagdyn, howpsuz durmuş gurşawynyň kemale getirilerini bellendi. Ähli häzirki zaman okuw terbiýeçilik maksatnamalary, bilim öwretmeleri, bilime saglygy goraşy sporty hemde ugurdaş infrastrukturany ösdürmäge gönükdirilýän her türlü döwlet maýy goýumlary şu wezipeleriň çözülmegini maksat edinýär. Bilimler dünýäsine ilkinji ýerde gadam basýan çağalara döwletimiz tarapyndan notebook kompýuterleri sowgat berilýär. Bu işleriň ählisi halkymyzyň milli ýörelgelerini dawarlanýanynyň we bilim öwretmeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň aýdyn tutnamasydyr.
Şeýlelikde iň gowy zatlary çağalara bagyş etmek, olary aýratyn üns alada we süýgü bilen gurşamak ýaly ata-babalarymyzyň asly däpleri berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe özüniň münasip dowamatyny tapýar. Hormat prezidentimizden başlangyçlary esasynda döwrewap çağalar baglary we umumy bilim berýän orta mekdepler gurulyp ulanmagy berli we gurulmagyny dowam edýär. Ötüp gelýän ýaş nesliniň saglygyny gorumak we berkitmek babatda maksatnamaly işler durmuşa geçirilýär. Paýtagtymyzda hemde ýurdumyzyň ähli sebitlerine saglygy dikeldiş okuw terbiýeçilik toplumlarynyň gurulmagy we ulanmagy berilmegi çağalaryň döwrewap bilim almak üçin şertlaryň döredilmegine ýardam etdi. Ýaşajyk suratkeşler watamyzyň geljegi bolan çağalaryň saglygy we rowaşlygy uğruna edýän ýagdawsyz aladalar üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymda hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza hoşalyklaryny beýan etdiler. Hormatly dawara gatnaşyjylar, mähriban deň dostlar, siziň ähliňizi ýurdumyzda ol dawara betlenýän çağalar goramyň halkara güni münasibetli tüýsürekden gutlaýar. Mähriban deň dostlar, hemmemiziň bilşimiz ýaly gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalaryň netijesinde biz ýaş nesilleriň okyp başarnamyzy açyp görkezmemiz üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Şonuň netijesinde biz bagtyar körpeler, dörediligiň, sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanýarys. Men hem okumdan boş wagtlarym surat çekmek bilen meşgullanýan. Çekýän suratlarymda esasan watanmyzyň gözel künjeklerini, tebiatymyzy, toý dawarlarymyzy wasp etmäge çalışýan. Çünki biziň ýurdumyz bagtly çağalyň ýurdy, ähli arzuwlaryň hasyl bolýan mekany. Maňa da Pehimpay Hosummany Matymul Praýylyny aglan edilen biz arkada ferdarly watanyň bagtyar nesilleri atly surat çekmek bäsleşigine atnaşyp ýeňiji bolmak bagtymy ýeser etdi. Munyň üçin gahrman arkada gahrman serdarymyza faworsyny aýtýar. Goý gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun, işler hemişe rowaj alsyn. Täze ajap zamanna joşgyny beýtilmez, watadan waspyn etýäs, biz bagtyar nesiller, batly çağalaryň ýurdy, Türkmenistan diýarym, elmydama wasp ederiz, agzy beýlik şygaryn, alkyş aýdýar nesiller, gahrman arkadagy, şöhret bolsun, şan bolsun, arkadagy serdara. Soňra çağalar we Gurbanyguly Berdimuhammedow adanyňky howannarlyga mätäs çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat garnasynyň ýanynaky ýaşullar geňeşiniň agdalary bilelikde surata düşdiler. Bagtyar çağalar edid watamyda, gahrman arkadamyda hemde arkadaly gahrman serdarymyda özleriniň ýüreklerini beslen bagtly nolu buýsançlaryny hemde arzuwlaryny ajaýyp lazym gurşlaryny palahat asmanymyzda uçurmak bilen eýsilmez şatlyklaryny paýlaşdylar.